Fe emmâ men utiye kitâbehu biyemîni. Emma ol adamy ki, ol zenany ki, namy ämal sagyndan berilýär. Näme diýýär? Ýek, feyekûlu hâý diýip gygyrjak diýýär. Kuran şu formasyn tefsir edýär. Feyekûlu hâý! Umkra'u, geliň, kitaby, okyň meň kitabymy. Inni zanantu enni mulaqin hisabi, Men ýagynym bardy ölenden soňra dirilmek bar, hesap-kitap bar, fehuwe fi işetin raziýe, hemişeki pesendide zindigide boljak, fi jennetin aliýe, beýik makam jennetlerde, kutufuha däniýe, miweleri ýakynjak, aýdyljak, kulu weşrebu haniýe, baryň, iýiň, içiň, siziňkini, näme üçin, bima esleftum fil eýýamil haliýe, awala dünýede iberen padaş, eden işleriňiziň padaşy, baryň, iýiň, içiň indi.